Bir fardı bitirmek, hamana falan mescitte cenada var. Ya tanıyan. Tükanın yapçık şu farz namazda şirket edeyim ne deyip, elhamdülillah Türkmen millette ganimet bolsa tükancının yapıp, ya bir yanına şagirt koyup, ya bir zat koyup, ganimet bolsa barıcak bolýar, elhamdülillah. Şoňa barıp şirket etýär da cenada namazda, okuyýar gaýtýar. Hamany 20 daqiqa, 10 daqiqa, 5 daqiqa her näçe wagt salynýar. Şu taýyny bilmeli, şu bir fardy bitirmek, men bir ýazylan bir derman kep ba, şu fardy bitirmegiň sogabynyň näjiredigini bilersiňiz. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, menden soň peýgamber gelmez diýipdir. Emma her 100 ýyldan bir alim, bir Allah'ın dostu gelir, adamlara dilini açıklap düşündürüp verir diýipdir. On peygamberimizden 1000 ýyl geçende Hindistan'dan bir teberrik adam dörüye. Ona Hazreti İmam Rabbani, Müceddid el-Fesani, Şeyh Ahmet Sirhendi, Kuddise Sirruh deyilýär. Şeyh Ahmet Sirhendi, 1000-nji ýylyň müceddid diýerler şoňa. İnsanlara milyonlarça nefer musulman bolup, şo zamanyňky Hindun padşahlaryna çeli özüniň ýanyna teberrik bolup, sofu bolmagyna sebep bolan beýik insanlar. Şol näme diýe? Şoň bir mektubat kitaby bar. Cildi evvel Durrul Ma'rife. Şu Hazreti İmam Rabbani aydiye bir adam bir fardı bitirdi. Her fardı bolsun ve her haçan bolsun. Hamany bir cenada namaz okuysa, bir adamda otak geçip halis ak yürek bilen 1000 ýyl, 1000 sal nefil okuysa, şu fardyň sogaby kenna. Fardy şu jere erjeşli zatdyr. Bir fardy bitirmek 1000 ýyl nefil namazdan artykmaşda. Her fardy bolsun. Megerinki inni cenadan gurrun ne geyreýil. Megerinki bir adam bolsa, cenada barıp şirket etse, musulmanlygyň işleri behemisi hamana qazy bolup oturamyşdyk töwregine adamken, ya bir alim adam mollallarynyň dersi behem iýjek bolsa, cenada barıp şirket etse, mollallaryň nezmi behem iýjek bolsa, ya şu jürek töwregine eline kan adamlyň işi ýoly düşýän bolsa, o jüre adam o işi bilen musulmanlygyň bernamasy bilen bolsa gowdur. Ýöne umum fardyň manasy şu jürekde. Inne cenada namaz farz boldy. وشرط صحتها إسلام الميت وطهارته ووضعه أمام المصلي. Cenazada okulacak bolsa, meyyit şu ayrılan adam musulman bolmaly. Özü hükmen yuwulan bolmaly. Yuwulmadyk meyyite cenaza okuyup bolmaýar. Fiqh Hanafida cenaza okuyacak bolsaň şerti hükmen yuwulan bolmaly. Bir de imamyň öwünde duran bolmaly, okuyacak adamyň öwünde durmaly. Inişde bir mesele var. فإن كان دفن بلا غسل ولم يمكن إخراجه إلا بالنبش صلي على قبره بلا غسل للضرورة. Eger bir meyyit bir heftelikten berde jaýlanan bolsa, yuwulmadyk bolsa, jaýlanypdyr da başa gaýlykda, yuwulmanyrdım. Defin bolupdyr, jaýlanypdyr. Aya şonu açyp nebiş edip, qabry ýaryp, gumlaryň kenara çekip şonu çykaryp yuwup, oňa okuymalymy, ya qabrynyň üstüne okuymalymy? Fiqh Hanafida bir adam yuwulmany jaýlanan bolsa, cenazada oklanak da häzir yuwulanak da. Şoň qabryny ýaryp çykarmak gerek däl. Şoň zarurat bolýar jaýlanypdyr we näpşe qabrda bir gowzat däl, oňam şondan çym üstüne barp okuymaly. Bi khilafi ma idha lam yuhal alayhi turab, fa innahu yukhraj fa yughsal thumma yusalla alayhi. Emma gumu yuwulmandyr. Ýöne jaýlanypdyr, ýöne yuwulmandyr we okulmandyr. Onu çykaryp yuwup oňam okuymaly. Yuwulmak şert da şonu aýtsak bolýar. يولمق شرط. إما ولو صلي عليه بلا غسل جهلا مثلا ولا يخرج إلا بالنبش تعاد لفساد الأولى، وقيل تنقلب الأولى صحيحة عند تحقق العجز فلا تعاد.